Bismillahirrahmanirrahim. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, Innema meseli we meselud dunýa, Men bilen şu dünýäň mesalyny size bir gowy zada mesal uraýyn diýipdir. Kemeseli rakibin kale fi zilliş şejere, sümme raha we terekeha, Rawahul Buhary. Bir adam musafirete gitse diýipdir. Bu hem düz ýerlerden geçip barýarka bir kölgeli bag bolsa, süýr günortan kölgeli bagyň etegine barýar. Günortanrak howa gyzgyn, öýleden soňra-da ýola düşerin diýip, şo taýda birki sagat istirahat edýär. Bir iýip-içgijigini iýip-içýär, düwünçejigini açýar, soňra-da düwünçejigini düwakamda musafir etiniň yzyny alyp gitýär. Men bilen şu dünýäň mysaly şo diýipdir. Dünýe diýeniň eýne bir bagyň kölgesine gelen ýalyk, soňra-da geçip gitýäň. Eýne şo-da. Hezreti Adam şu dünýä gelipdir, geçip gitipdir. Pygambarymyz gelipdir. 63 ýyl ýatypdyr şo bagyň eteginde. Kölgäň eteginde ýatypdyr. Emma 63 ýyldan bärde näçe 63 ýyl geçipdir. Pygambarymyz aňryk sefer, hemişeki seferine gidende. Pygambarymyzyň geçende 14 garyn bolupdyr. Biz-de bir gün şeýle boljak. Ondan üçin fela tagurrannakumul haýatud dunýa bir azajyk bir bäş günlük dünýe siz Hudaýdan alyp galmasyn diýipdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.